Bismillahirrahmanirrahim. Türkmen milleti bir ulukon hoştar o agah edip giden zadı va ey musulman oğullar. Bir ulukon zattan korkuları varmıştık. Oşondan duygu verip gidiptirler. Haber verip gidiptirler. O da näme? Kavvattan kulak asın. Ustadımız Alhaz Abdülcebbar Ahun niknahat tafsirler hafizahullah Mahtum Uluşan'ın kitabını avadan hat bilen desnevis edip yazanla şoň mugaddemesinde deslavanyny şu gurruňy bir sefada ýazypdyr, getiripdir şol buzurgwarlaryň tapşyrgysyny. Men şol ustaddan teberrük tamam ulamalyň tapşyrgysyny siz musulman ilaty eşdireýin, gowatdan hawasyňyz jem edip, gulaklaryňyzy açyp, gözleriňiz gerip, hawasyňyz jem edin inşallah. Hawa hurmatly musulman dogollar. Atazıg ahun, Anna Tağan ahun, Aycan ahun, Asmail ahun, Allah Nazar ahun, Uraz ahun, Bayramgella ahun, Jafar ahun, Çar ahun, Hakberdi ahun, Saltanmad ahun, şolan her haýsy Hywa Buhara gitip gelen ulamalaha. Feyt Nazar ahun, Şad ahun, Şir ahun, Taycan ahun, Osman ahun, Qurban Tağan ahun, Qara ahun İşan, Qoçmurad ahun, Qulan ahun, Qılıcı İşan, Gök ahun, Muhammed Şerif ahun, Nasir ahun ýaly ustadlar. Şolan hemmejiniň tapşyrgyny näme? Yol kitap köheler, şu yola gaýym duruň diýip, bir näçe biganalaryň desturi bile goýun dersini giyip, gurtlaryň aralaşykdygyny, wazat bilmezden ýazgylar ýazyp, dogur ýollaky mezhep musulmanlaryň arasyna fitne we fesat oklajagyny düýüp tapşyrgy beripdirler. Şu buzurgwar ustahatlar hey dipdirler. Türkmen sahraqda bir agýralyk, bir fitne fesat, bir bidirek agidalar, bidirek pikirler geljek o dip şu sanalan 24-25 ahun tahfirjallardy hemmejiginiň gaýgalaryna, yüreklerine bamyşdykda. Hemmejigide gaýgat ýalmyşdyk. Türkmen sahraq şudur bir agýralyk geljek o dip. Şudur bir fitne fesat, şudur bir agidalar, bir zat bilmezden gelip ýazgylar, kagylar, CD-ler paýlajak o dip gaýgatypdyrlar da. Bir biganalyň desturi bilen, bir Inglistan ýaly kafir ýurtlaryň buýrugy bilen näni Türkmen sahrada şoňlarda mubtala boljak o dip gaýgatypdyrlar da. We tapşyryk gidipdirler, ey musulman oğullar, şu ak agydamyz bardyr, şoňa gaýym duruň dipdirler. Ey musulman oğullar, bula gelen zamanynda Türkmen sahra gaça awat, gaça arassa, ak agyda ýürüp gören zamanymyş. Bular gidenden soňra ýuwaş gelipdir, aralaşypdyr biz Türkmen aralaga. Amma ey musulman oğullar, bir zihninizde şaýat sorug bolsun, şunu gowy edip düşünmeýliň. Näme dip öz ulamalarymyz, näme dip Hywa Buharanyň ulamalarynyň ýadygarlary, şoluň şagirtleri, şoluň öwünde defaiýe durmapdyrlar, duranaklar, näme dip jogaplaşanaklar, näme dip şoluň suallaryna jogap berenaklar, näme dip balengu mikrofonlarda, jumgo aýtlarda gygyryp aýdyp duranaklar. Ah, ustadlarynyň däni bulara beren terbiýetleri, ey musulman oğullar, bir ýekiji aýaň üstünde edip ahlak alypdyrlar. Hudaý Taalaň bir süýün bendelerini tawsif etýän aýaty we şol aýaň etiginde gezeyli diýipdirler. O näme aýata gulak
A'udhu billahi minash shaytanir rajim. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Hudaý Taala sahabalardan soňra öwelcek milleti tawsif etýär. Näme diýär? Bir millet gelir, dualaryny ya Rabbim Allah biziň günämizi geç, öňkü geçen ata-baba we kakalarymyzyň da günäsini geç. Ve la tec'al fi kulubina gillan lillezina amanu. Hudaýa her dünýäň her çetinde sana ananýan mennip imany we adam bilen biziň aramyzda kine kudurat goýmawar ya Rabb dip dileýänmişdikler. Hudaý Taala tawsif etýär. Dünya yüzünde her yerde Rabbim Allah, Kavlam Kabe, Kitabım Kur'an, Peygamberim Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem didi bolli. Hudaýa şoda musulman, şoda imanı va men bilen şoň arasynda kine dörama borsyn. Hudaýa kuduratly bolup, kineli bolup ýaşamaýly dip dua edýärler şu bendeler diýe. Ve şol köne tasirlemizin de dua dilegi şomuş ve hiç halamayanmışlıkla cerro bahs edip, ihtilaflaşıp, agzalaşıp, fenomenleşip yani oklaşıp oturmana kat çekinýänmişlikler. Ey cemaat şumada sellin bir belen goýun agdyndan iýinden eşdiňizmi? Şol iýdede bolan adamlar kafir bolýar, müşrik bolýar, imanları yok deyip eşittiniz mi? Ama beraks ne kadar ha tiri bolan idinne men ve sana da yani imansız, kafir ve müşrik deyip duran adamlar var. Önkü atava ve kakalarımız, mahtumulu kakamız yani Hudaý saklasın istiva yollu bidirek akidada gidip yaşaptırırlar diyen adamlar var. Amma Hiwa Bukharaň ustadlarynyň şagirdleri, ýadigarlary hiç biriniň agdyndan eşden däldirsiňiz. Şofergedäki şol zalym, muzil bolup gören adamlar, şolar imansyz, şolar müşrik, şolar kafir dip asyl aýtýan ýerleri ýokdur. Şonu hiç maga razy demişdikler, olar bilen kinetmäne, kudurat etmäne, näme de bolsa imany var diýenmişdikler. Bolmasa aytsak bolsalar ayetdeken, aytsak bolsalar hadisdeken musulmanlyk bollar. Eger sen ayet hadisi hormatyny dewip, edebini saklamany, tir tüfeň ýalagyp atyşy bermeli bolmasa. Olar ayet getirýär, hadis getirýär. Bu ayetde kafir diýipdir, bu ayetde şey diýsem, ya Rasulullah diýsem müşrik bolýar diýipdir. Falan niptir dip olar ayet bilen seni rakbara baglaýşýaly, sen ayetler bilen rakbara bagla bermeli bolmasa. Ve zahir ayetleriň manasy bilen, hadisleriň gelişi bilen. Ama ýok. Öňkü ustadlar Hiwa Bukharaň ulemalary onu söýmeýänmişdikler musulmanlyk bolýar. Jogaplaşyp durmapdyrlar. Tersleşip durmapdyrlar. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی‌های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.